Salam ähwalar. Hada biziň älemizde mukaddes orada geldi. Goý bu aýda tutuşak uradalaryňyz, okajak tarawih namazlaryňyz, eçek dua dilegleriňiz Allahyň dirgäkine kabul bolsun. Ýene kelerede Allah ýetirdi. Elbetde bu aýda her ýyl men online konkurs geçirýän. Ýadyňyzda bolsa, bu ýylam geçirmek istedim. Ýam habar beripdim. Bilýäňiz bar bolsa, bilýäňiz ýok bolsa da ýene bir gedek ýatladýan. Ýagny YouTube sahypamda, şeýlekem Instagram sahypamda geçirýärlem aýdypdym. Ýöne men diňe Instagram sahypamda geçirmeli boldum. Sebäbi YouTube sahypamda ýagny YouTube kanaly adamlar ýagny sponsorlar henüz az. Şonuň üçin men diňe Instagram sahypamda geçirän. Ýöne ýagny sponsor boljaklar Instagram sahypada goşmaça. Ýagny aslynda men öz reklam edýän bahama istoriýada şoň ýartynyň bahasyna kim online konkursa oşar, şeýlekim on sahypasyny 15 sekundlyk istoriýamda mahabatlandyryp beren. Bu ýagny öz sahypasyny ösüresi gelýärler üçin iň amatly pursat mukadden sebäbi ýylla bir sapar geçirýän. Men muny oradanyň ýagny onyna başlamakçy ýöne $10 bolar, dolmady bolar. Ýöne aslynda o 50 sany telefon ýepdim. Ýöne şoňa çelle näçe sponsor gelse we näçe telefon düşse men şoňa görä başlarym netip bolsa inşallah. Garantiýany diňe Allah Taala berip bilýär. Biz diňe çaklaýas, belki bolar diýäs, 10 000 adam geler diýäs. Şonuň üçin tejeniň şu nomerlere ýazyp bilersiňiz. Konkurslara da aýtsam aslynda da geçiresim gelen o. Ýöne ýa prinsip hemde bu aýda ýa bir näçe adam begenýär. O torondan soň utmaýarlar birazjyk negativ bolýar ýöne. Ol negativ üçin haýyrly zatdan galyp bolanok. Birazjyk çekipçi damal bolýar. Olar adamlar ýöňemmäde şu adamma innen bolar. Ýöne begendirmekden ýadam alyn. Bu iki taraplaýyn, üç taraplaýyn wygodny zat, ýagny podpisчикларыма telefon barýa, sponsorlaryma ýagny podpisчик barýa, maňa bolsa awra gelýär. Şonuň üçin tejeniň ýene bir gedek oradaňyz kabul bolsun, janyňyz sag bolsun.